Ýagny sizi kıyın günne goýýardy şeýlemi? Nämçün? Nämçün? Sebäbi o ýaltady. Hiç şeýle işläsi gelen okdy. Beýle bolansoň menim çağalarym görüp nefsim agyrýady. Gaty nefsim agyrýady. Ine şu yeri habar studiýamyz. Elbetde sizin Angliýada işleýän studiýaňyz ýokdur. Şonda da Yok, gaty gowy. näile bolsa oňşy edýäs. Sağ bolsun, äş hanymy işine gat öktü. Tutuş ýurt her aşam oňa tomaşa diýe. Şeýle de bolsa kömege mätäç. Sizin bilenem şoň üçin işleşmekdiýär. Dogry menen edilýän talap näme? Esasy äş han bilen işleşmeňiz. Oňa işin iňçe sırlaryny, daşary ýurtdaky ötüşler, täze garaşlarda bir näçe maslahatlar bermeňizi, bilýänleriňizi öwretmeňizi isleýär. Görüşiňiz ýaly, oň işi kän. Şoň üçin oňa okap, öwrenip bözüni ösürmek kyn. Ýöne siziň ýaly bir ruhsat bilen işlese, Sag bolun. Äş hanym bilen haçan tanşar? häziriň özünde. Gepleşigi bir näçe minutdan utorýar. Men Hatice hanım. Şu ýerde sizden ýurdumyň adyndan ötünç soraýan. Çünkü aýratynam ýurdumyzdaky aýallar el-ele berip zenanlara garşy bu edenetliligiň öňüni almaly. Size gepleşigime gatnaşaňyz üçin uly minnetdarlyk bildirýän. Hormatly tomaşaçylar, şu akşam hemmämiz birlikde Türkiýanyň hakykatyndan bir parça tomaşa etdik. Ýene de şular ýaly ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolmadylyk üçin hemmämiziň aladalanmagymyz gerek. Yüreğiniz hakykatlara açyk bolsun. Akşamyňyz haýyrly. Tamamlandy. Ne hil ajaýyp. Äşe hanım, Allah razy bolsun. Size sag bolsun aýdýan. Maňa hakykatdan hem kömek edersiňiz gerek. Men size ne edip kömek edeýin? Näme men häkimmi? Çok teşekkür. Bolly, sağ bolun, gaty boldy. Ne hil boldy başlyk? Ajaýyp, ören gowy. Sizi Salih bilen tanıştyrayım. Öňüň magdapmy? He, täze kömekçi. Ýok, kömekçi däl. Maslahatçy diýseňiz mor. Eddil özi. Maslahatçı? Haýsy meselede maňa maslahatçy boljak? Salih. Men Salih Demir. He, Salih ağa. Islan meseleňizde. Mysal üçin garmady köýnek giýseňiz ýaýlymyň nişanyna garmady renk bilen saglaşardy. Hemem görnüş taýdan doly bütegülüp dörärdi. Beýbe, men kelläme gelmeýişini diýsene. Yer bolýa, gideýin. Ýadadım. Erti ýerden kadiýetiň öňünde görüşer Salih ağa. Möhüm bir reportaj etjek. Eger sizem şu ýerde bolsaňyz, siz üçin garmady köýnekli baryp bilerin. İsmail, men bilemok. Sen şu Ziya Japar diýilýäniň telefonuny taparsyň. Hemde ertir kazy deriň öňünden soň, onu diňe men bilen gürleşer ýaly edersiň. Bilemok, gerek bolsa gorkuz. Hawa, adyň peçan ederdi. Äşe özberkiň güýjüni bilýänsiňizdi. Bir zatlar diýdi, men ne bileýin? Garawuju boýundan uly. Ýöne boýy pikir ýaly beýik däl. Tamam. Bolýa, soň gürleşer. Saat kaç oldu? Kim soň jaň edýän kimke? Aman, eywaye. Gecedi jaň edýär. Näme üçin jogap bermeýek ha? Gaçya. Ýenatadyndanmy? Ýok. Oňa öňkü pukara durmuşyny ýatladýan ähli zatdan. İsmail inşallah diýaga interwýu berme razy etse gerek. Ne hili? Gelişipmi? Hormatly maslahatdarym. Ertiriňiz haýyrly. Han saklaşyny. Evet. Hawa? Näme? Sizin günäriňiz barada giň baý tejribeňizi eşitmäge howlugýan. Hany maňa tapak berin. Bolor. Tapak bereýin. İşte çelleşleňiz bilen az kem keçigüli bolun.
Maslahatçyn derrüw hetdinden aşyp başlady. Özümi kim bilen nähil alyp barmalygymy siz kesitlemekçimi? Adamlar bilen mülakatly bolsaňyz sizi hormatlarlar. Hormat goýanlar üçin siziň üçin hemişe bir zatlar etjek bolurlar. Netijede işe bolan höwesleri artar. Bulam umumy işin keýilini gowlandyrar. Bu da size yeni awra getirer. Ayşe hanım. Näetdi? Utordumy Ziya Japaryň dawasy? Dawa bolmady, ulalaşdylar. Ol öz öňkü pikirinden däňni. Muňa näme diýjek? Hany özü nerede? Han ha gelýär. Biz bärde garaşalyň. Ziyaga. Birmin. Hiç kili düşündürüş yok. Arkaýyny bolan başga hiç kimle görleşmez. Ziyaga. Şu özbek bilen ýürüýte gürüňdeşlik 2 minutçuk pikirini bölüp bilmersiňizmi? Bolar. Şu özbek görüp dösekbetleşik bilen siz bilen. Biziň ýanymyzda şu günler iň köp gürrüň edilýän Ziya Japar. Ziyaga. Edara başlaw hökmüne degişli baş müdürlüğün ýol başçysynyň paralanlygyna şaýat boljakdyňyz. Ýöne şaýatlygyňyzy iýdin alanlygyňyz aýdylýar. Näme üçin iýde çekildiňiz? Äşe hanım, men hiç açan aýda ädim etmeýän. Men müdürümle beýleki işleş ýollaşlar bilen gürleşdim. Ortada bir düşünüşmezlik bar. Men müdürüm arasy adam. İşleýän guramam arasy gurama. Mundan tähelçe öň bu aýdýanlygyňyzyň tersine çykyş edýärdiňiz. Yok, men çykyş etmedim. Diňe çykyş edip biljekdigimi aýdypdym. Häzir bolsa, saýlama hukumdan peýdalanam. Bu karara gelmeňizde täsir eden zat boldymy? Siz näme diýjek bolýaňyz? Ýagny näme üçin birden pikiriňizi üýtgetdiňiz? Siz maňa düşünmek isleňiz okmy ýa-da men dinlemejek bolýaňyzmy? Men pikirimi üýtgetmedim. Diňe başga ýol saýladym. Düşündiňizmi? Sag bolun. Bolly, içi gara galmış. Ucuzca tıptırdyk. O tecrübeli maslahatçı. Indi näme etmeligini aýdar mısınız? Torbasyna kapul soru. Oň ýaly bolsa torbaňyzdaky pullara nähil düşünmeli ýaga? Men düşünemok. Bu näme aýplama bolýar? Pullar? Torbaňyzdaky pullar. Pullar? Siz näme diýäňiz? Tökme atýaňyzmy? Torbamda pul ýok. Bu memlet gurnalon, men arz ederim. Yürüyte gurnalon. Menki del. Yok menki del. Bu pullar menki del. Hemmesi gurnalon. Hemmesini özüňiz gurnapdyňyz. Pullar menki del. Yine bir işin üstüne açtın Äşe. Men sana boýsanýan gaýdym. Sag bolun Hikmet ağa. Biz öz işimizi etmäge çalışýas. Dogrusu bu işte Salih ağaň uly kömegi degdi. Men hayran, siz oň torbasyna pul bardygyny nerden bildiňiz? Eger Ziya Japar erbet bir iş etmedik bolsa, hiç kime görünmän arka kapydan çykyp giderdi. Ýönül jenaýet etdi. Para alyp sözünden däňni. O beýagdaýy taýyaram däldi. Özüni arasy wujdanly görkezmek üçin galamgarlar bilen gürleşmek isledi. Adam häsiýetini logiki taýdan ýydarlap netije çykarmak. Yok. Salihin aýdýanlaryň jany bar. Aýdýanlary jinayetkäriň psihologiýasyna laýyk gelýär. Salih gardaş gowy polisiýa işgäri bolup bilirdi. Hiç kim siz ýaly polisiýa işgäri bolup bilmez Hikmet ağa. Yok man kimdir biri bolmaly bolar. Çünki meni işden gidýän. O näme üçin? Näme? Maňa hormatly diň çalsa çykmak köp görýäňmi Äşe? Yok Hikmet ağa. Ýöne men sizi madam alyp polisiýa işgäri hökmüne gözeňine getirýärdim. Aşa hyýal wentlik. Ýöňümdäki juma güni hoşlaşyk sadakat ne diýen? Iň ýakynlaryny çağırdım diýen. Sizem Äşe bilen birlikde gelseňiz begenerdim. Salih gardaş. İnşallah, höwes bilen. Ziya Japar bilen baglanşykly görkezmeleriňiz. Gol çekseňiz. Baş üstüne. Oň ýaly para horuň tutsak edilýändigine gaty begenýän. Sizem gol çekäň. Sağ olun. Men bu işe yerleşmegime Hikmet ağaň uly kömegi degdi. Şeýlemi? Ay edil oň alam del. Bir kan tanışlym bilen Äşe barada gürleşdim. Ýöne Äşeň özüne şeýle ukyp bolmadyk bolsady, men gürleşenden netije bolmazdy. Kakamam işe başlanma nähil begenipdi. Ýöne häzir welin gynanýar. Näme üçin?
Öten akşam telefon etdi. Köpten bäri olurdan habar tutmayan ekeni. Seni görürsüre gelip gidipdirler. Televizorda görmesek näet tezeli tapardyk diýerler. Neyse. Bolya biz turoli. İşimiz köp. Yapılacak Gittik. bir sürü iş var. Kızım Häşe. Men seni edil agtymýaly görýän. Elimde oldun. Şolar aýtmagy hakymma diýip hasap edýän. Ejen kakyň ýatlapdyr. Olar gaty gynanýarlar. Allah kahretsin. Bizar bollum. Bizar. Kendimi Özüm bilelim her şu yolun şo bolşy. Bir emellarim düzedöýün nimedi? Siz diýäň ýaşahan. Muňa güýjüňiz ýeter. Bir akşam habar urnaň, köýne obaňyza peýdaňyz deger. Salih ağa. Haýyş edýän men şahsy durmuşyma goşulmaň. Estağfurullah, menne beýle niýet ýok. Onda näme diýjek bolluňuz? şu hali Göre şu köçemi. sokak mı savaş Köçemi alanı mı nämedik belli däle. Vay, Ýaşa hanım, Bir düşünsene. vah, yıkılan bolsadım, yıkılsadım. Nereye bakıyorsun? Siz näme Allah seredýäňiz? aşkına? Aman Näme gördüňiz? Ay näme sereseňiz şoňa seredin. o kimdi? Häşen öňkü adaglyky. Bir kilmin onun wedi biçin oňa razy bolmady. Ondan ayrıldı. Ayşe. Äşe, Kıydım, sana dönüyün. ýagdaýlaryň gowmeje. Gyýdym, häşen. Gördünmü gelle? Men diýdime? Häşen bizi unutma diýipme? Men akylly gyýdym. Canım. Men meşhur gyýdym, akylly gyýdym. Kusura bakma. Bagşlaň Salih ağa. Size mazara goýup bu batgalyklara getirdim. Men oba oglany ýaşa hanım. Men obany gowy görýän. Kakanı sizi göresi gelip gidipdir. Göresler gelipdir hawa. Ýygy-ýygydan görüşmeli. Ýöne menini öňkü mennäl. Kendim Öz obamda maňa başgaça seredýärler. çok rahat. Özüm erbet duýýan. Ayrıca keypim buraların kaçıyor. saçını karartıyor. Şu evlerin Jaýlyň bet gelşikdigini görteňizli. Ýollarym böýran. altı deli. Ulagyň aşagyny degirdi göýdýän. Çok fena. Gaty erbet degirdim. Amanın ya. Nusret. Nusret, Adyma unutmandyň. Saçmalama biderek Nusret. gurrun etme. Ben senin Men seň adını nasıl adyň näde unuturum? bundoýun? Ödülüňde bolsa undurdyň. Äşe, sebäbi bir ýerleri bilen baglanşyklatlaryň ähli ýatdan çykarýarlar. Ýok beýle däl, maňa ýalňyş düşünýän. Ýok, ýalňyşamok. Bu adam kim? Bu adam kim diýen? İşdeş ýollaşym. İşteş ýollaşyn diýsene. Onna işteş ýollaşyň ejen kakan bilen tanıştyrmaga getiripsiň da. Nusret, biderek gurrun etme. Biderek gurrun edýän men näle sen? Adaglygymydan bodan sen, men näle sen? Menden daşlaşan sensiň. Nusret, biziň dünýelerimiz bir däli üçin daşlaşdyk. Biz başga dünýelerde ýaşaýar. Ol adam bilen bir meňdeş dünýede ýaşaýarmy? Pullarmy, meşhurmy? Näme, innen meni gorkmaga başladyňmy? Salih ağa, Menden öňkü adaglygyndan gorkup bir ketekden hara isleýärmi? Nusret. Akylyň aýlansaň gowy bolmazmy? Sen goşulma. Bu adam kim? Kim diýen taňa? Kim? Nusret samsyk bolma. Goýber meni. Belki wagt geler. Belki wagt geler nähil ýalňyşanyňy bilersiň äşe. Ýawan haýwanlar ekranyna. Gyzyklanma bilen garaşýan ýeňi şahatly gepleşigimiz agşam saat 21-de 9-njy ýaýlymda. Äşe özberk bilen ýörüýte habar. Habaryň iň dogrusy, hakyky tarapy 9-njy ýaýlymda. Daha iyi oldu. Bundanam gowy bolarsyň.
Kimse Hiç kim seninle seninle dengleşip bilmez. Ayşe Äşe Özberk, Özberk, sen sen iň naýbaşsyň. kimse senin Hiç kim sen moralini keypin bozamaz. gaçyrmaz. Unut şimdi Bolan onu. zatlar unut. Hadi. Hani rahat ukyň alla, täze ajaýyp güne başla. Ve eskisinden Öňküňdenem daha iyi. ajaýyp bol. İsmail. İsmail, men yola çıktım. Kanalda Sen mısın? gerek zatlar aldın mı? İyi o zaman. Şu ziya başagay kagoğuca sugun Şu çıkaralı. diğer şeyleri kıstırmışken iyice bir posasını Ayalı çıkaralım. kıydı kim? Karısı kızı. Näme işler ediýärler, goğuca öwren. Muhakkak Hökman bir gyzykly zadyň üstünden bararsın. Bolýa, hoş. Öýüňizi onanyň. Anamsazlyga düşmeň. Inni bile gaýtalalyň. Men başarjaň. ben başarılı. Men başarjam. Kendime Özüme ynanýan. Hiç bir zat men maksadyma böwet bolup bilmez. Inni bulary gaýtalalyň. bu da nereden çıktı? Bu näme mollugy? Özüme ynanýan. Men başarjaň. Niye şimdi Bu näme mollugy kaýynly? Hiç kimden kömegi garaşmaň. Size özüňizden başga hiç kim kömek et bilmez. Başarjaňdyňyzy hiç wagt unutmaň. Ýermäň, armaň. Inanyň we durmuşyňyzy doly hyju bilen dowam etdiriň. Inni gaýtalalyň. Hiç kimden kömegi garaşamak. Maňa menden başga kişi kömek edip bilmez. Ya Allah. Inni men näme ederim? Siz iň gowusy, siz iň başarjaňy, siz iň edeplisi. Kazanmak için çok çalıştınız. Şimdi ne pahasına olursa olsun kazanmak. Ağustos böceği ve karaçayısı. Bazıları evlilikte. Siz çalıştınız. Ve karşılığını en güzel Alo. Alo, Bir kaza bitti. bir çağan ulu uruttur. Bir araba bir Çağan çocuğa ulu çarpmış. uruttur. Çocuk yerde Çağı yatıyor. yolun qırasında yatıyor. Buraya hemen bir Hayal ambulans etmän tez gönderir kömegi misiniz? verin. Kurtuluş Azatlyk Mevki. köçetiniň E5'e 5-nji bağlanan çykylga kararı. birigýän yeri. İsmi ne? Adım mı? Şey, Adım Siz iň naýbaşasy, iň başarjaňy, iň tähmetli. hiçbir şey benim yapmak istediklerim. Siz Siz iň naýbaşasy, iň başarjaňy, Befet. Oğumusunuz Äşe hanym. iyiyim. Gowy, elbetde. Gaty gowy. Näşe nämçe eglenlik? On giýje almak häýeti ýokdy. Şu täze hadytan akşam habaryny ýetişdirdik gowy bolurdy. Äşe hanym ýan ýetip gelýändir, alad etmeň. Wallahi aýdyşyň ýaly hakykatynam geldi. Hani gaýrat edin, işiňiz uğruna bolsun. Habar agşamdan öň araşýan bolarmy? Bolýar, sag bolun. Hoş geldiňiz Äşe hanym. Erteliňiz haýyrly bolsun Äşe hanym. Äşe hanym bir zat boldymy? Yok canım. Yok, näme bolsun ýolla gaharym belli. Sinirlerim bozuldu. Bar bolan zat. Täze habar bar. Akşam habarlary ýetişdirip biler. Men Ismail'i berdim. Hawa, iyi bereli İsmail'i. İsmail. Habar Haber näme diýdiňiz? Şey, O Ziya Japarmy? Bir ulugly 16 ýaşly çağany urdurup gaçyp gidipdir. Çağa şu wagt reanimatsiýada.
Canım. Muň nämesi habarmyşyn? Her gün onlarça yol hadisalar bolýar. Salih ağa, her gün yüzlerce adamy uluk kakya. Ýöne o çağa milli ýygynyň futbolçusy, üstesine de bir maşalaň ýeke çağaty. Hasan reanimasat alýar. Ýagdaý agyr, hanan hosarlary. Habar berdik gelýärler. Çıksalar da konuşsak. Gelýärler. Emmek bolup geçdin. Oğluňyň ýagdaý hakyny aýdyp bilmer misiniz? Haş edýät geçeliň. Çağan kaktıran sürücü hakkında maglumat berip bilmer misiniz? Çağam kakıp kaçıp gidipdir, vicdansız adam. Ne edip beydip bilýärkä? Oň çigisi, enes atası ýokmy ka? Beýlişeden adam däldir. Oğluňyz 17 ýaşly milli ýygynyň ýyldız futbolçusy. Gelje uly ýaş oýunçy diýär, şuçunmy? Oğlum türgünleşige barýady. 2 günden milli ýygyny oýnamaly. Ýurdumyzyň abraýyny gorajakdy. Ol okuyuply çağa. Ýöne muny kim edinem bolsa, oň anyňyna ýetiler. Oğluňyz häzir gowlaşýarmy? Aýsaňyz lan. Yok, ol reanimasiyada diýerler. Federasiýadan keselhana gelen barmy? Ýa-da jaň edip emmek bolup aýrysyň diýdilermi? Elbette. Federasiýaň başlygynyň hut öýüdi jaň etdi. Federasiýaň başlygy derdim edel. Men oğlum ökde futbolçu bolsun diýip ýetişdirem bok. Adam bolsun diýip ýetişdirdim. On karieresem ýeňişlerim aladamy del. O men çağam, onu da gow çağam. Galan derdim edel. Indi bizi goý berin haýy etýän. Goý berin. Ýeke tawa, ýene ýeke tawa. Hini demon karieresini ýanýan. Çağaňa nefsiň agranokmy? Nähil kaka sen? Beýdimi Gülten? Boýnuň geljegi üçin öğrenmeyhim. Kim bilýär oğlum öljek bolup ýatyr. Düşüneň okmy şoňa? Düşüneň okmy? Çağam kaktyryp kaçyp gidipdirler, vicdansız adam. Ne edip beýdip billik-ä? Oň çigisi, enesi, atasy ýokmy ka? Beýlişeden adamam däldir. Men oğlum ökdi futbolçu bolsun diýip ýetişdirmedim, adam bolsun diýip ýetişdirdim. On karieresem ýeňişim aladama del. O men çağam, onu da gow çağı. Galan derdim edel. Indi bizi goý berin, haýy etýän. Habar aýdaňyzda nähili agryjaňyzyň repetisiýasy edýäňizmi aşaýda? Hayır. Yok İsmail. Ol hakykatdan hem aglyýar. Äşe hanım, Gow habar boljak. Men gidip taýarlanaýyn. men hatana gidip bir öte söhbet kurnasak gowum kaýdýan. Taýarlanmagyň üçin tek maý bar. İsteseňiz bile gidelim. O maşgala bilen siziň duşmaňyz ha täsirli bor. Hatda gepleşip şo ýerden burnap biler. Yok, bolmaz. Gyssaga arada bolmaz. Men o ýere gidip bilmen. Şeýle derur bolsa siz gidäýin Salih ağa. Men gidip biljek gel. Gorkya, gaty gorkya. Hawa gorkya. Şöhrat insana ýok zatlaryň barýaly urkudur. Netijede ol adam pulun, meşgurluň zadyň guly bolar. Hemişe alkyş güýser, ýögülmegini isler. Elmadam onu ýitirerini gorky bilen ýaşar. Ömür munşa ýükü arkaňa alanyňa degermi? Degmez, ýöne bu ýükü arkaňdan düşürýänçäň, görgü ýyňyna düşürgeler. Muny oň saýlady. Näçek? Bu kim? Hawa, muny oň saýlady. Başlamamyda 10 ýaş mutba. Bu barada Onur namlynyň futbolçusy ýoldaşlary bilen gürleşdik. Gepleşiň arasynda gider, unutma görüň. Sag bol İsmail, gaty ogy. Hazırım. Menim taýar. Hayır. Yok. Taýar däl. Men taýar däl. Lukmancan, Allah'a üçün bizi gow habar bilen begendirin.
Onların ýagdaýy goglaşmaga başlady. Bilýän, men oglum güýçlüdür. Men oglum ähli kynçylygy ýeňip geçer. Ol men goç oglumdur. Tüýüt hakadyň oguldur ol. Muammer Allah'ın hakkı için dur, gayrat et, dur Lukman dinleli. Ýöne de ýagdaýynyň agyrlaşma mümkin. Çünkü erwet ruw örüpdir. Şoň üçin hem entek berk gödäwçilikde saklamamyz gerek. Ol maýyp bolarmy? Ýene ol futbol oynap bilermi? Muammer düşünen okmy? Oňçan hop atsyny. Sen bolsa futbol oynap bilerim diýip soraýan çağaňy nefsiň agyryny okmy? Muammer sen düşünen okmy? Maňa ruhsat beriň men gideýin. Hayır Sevim. Yok Gültön. Men oglumy şeýle bir gowy görýän welin oň täzeden öňkü durmuşyny dolanmagyny isleýän. Bu näme aýypmy? Oň näme isleýän del? Sen näme isleýäniň gurrun edilýär. Sen oň hakykatdan hem näme arzuwyn edýän pikir etdiňmi? Ogluň saňa gönüllep açaçan, "Kaka men ýazgy bolasym gelýär" diýende, sen öz höwesiň üçin oň göwnüni ýykmadyňmy? Sen oň näme isleýänini bilýänmi? 5 ay gadanman köçü aýlanyp ýörün. Bel kömürni ýeke kitap neçireljek ýazyjy bolasy gelýär. Gör, oglumyz şeýle ýagdaýa düşdip, ähli gazetçiler kapymyzdan aýrylanyk. Federasiýaň başlygynyň hut özü jaňatdy. Taňa başga näme gerek? Oğlumun diğer galaryny isleýän. Muammer, ýekejetlegim şu. Men Onur namlynyň enasat bilen gürleşmek isleýän. Siz kim bolsaňyz? Men Salih Demir, 9-njy ýylymdan gelýän. Hoş geldiňiz. Gaty gowy. Oglumyz bäri wagt başlady, Hudaýa şükür. Begenýät. İnşallah tez wagtdan göýük meýdança dolanyp barar. Men dogry padysaň Onur namlynyň durmuşyny nähil ütgeçekdi bilen gyzyklanýan. Şoň üçin teze bir teklip edesim gelýär. Dinliyorum. Näil teklip? Bu hemmemizin yüreğimiz Onur'un halyny gıýlýar. Näwelli biri ýaş futbol ýyldızymyzy günnüýüziň güni ulogy bilen kakdyryp gaçdy. Onur namly şu wagt reanimasiýada. O geljege uly umyt bildirýän futbolçydy. Teol doň ýürek adam Onury kakdyryp, onu ýerde gana bulaşdyryp gaçyp gidýänçe şeýledi. Çağam kakıp kaçıp giden güçdansız adam. Ne edip beydip birlikte? Oň çegisi, en atasy ýokmy ka? Beýli iş eden adamam değildir. Ne oldu şimdi? Näme durýar? Näme durýar? Äşe hanım. Äşe hanım. Siz ýaýlymda. Äşe hanım. Evet sayın Hawa hormatly telli tomoşaçylar. Onur töweregi näklere de özüni aldyran oglany. Şu wagt tutuş ýurt oň üçin dilek edýär. Herkesiň Onura kömek edesi gelýär. Gıydımızda bir alcıranlığa var. Birinci onu horlayan ýaly. Dur korkuzmasana, dur hani. Yüzü gözüm. Tukat görünýär. Köp ağladymyk ka? Onur şu wagt reanimasiýada. Şu ýerden Onury kakdyran, onu ýol üstüne taşlan. Ýol üstüne gana bulaşyp ýatyrka taşlak giden adama ýüzlenýär. Habarty sok gelmedim ki. Belki derdini aýdyran adam tapýan näler. Bize de aýtmaz. Nereye gidiyoruz? Nere gidýät Aşa hanım? Hikmet ağaň hoşlaşyk nahar bar şu gün akşam. Ýatdan çykardyňyzmy? Sizem çağırlypdyňyz-a? Taýşdan ha o ýerde. Näşe gıydym, hoş geldin. Sag bolun Hikmet ağa. Siz öz gowurýanlygyň arasynda siz bagtly adam. Allah her kime hemişe töýünleriniň arasynda bolmagy nesip etdirsin. Hani geçin oturun. Geç. Ne oldu? Yer näli? Şo ýaş futbolçy bilen baglanşykly hadisada täzelik barmy? Ýok. Hiç hil täzelik ýok. Doktor. Lukman ağa. Lukman ağa. İçinde kanama başladı. Men gözlegide ýaşy. Seni alady etme. Batymdan pagar uzadyran çykýan. Ýöne taňa elimden gelen kömek ederin. Hemen boş oturmadym bolarda. Öz aramyzda galsyn. Ýöne şo wagt polisiýa kimin jaň edenligini anyklamak wagt meselesi. Hakykatdanmy? Elbetde. Bir ýörite gahy edilmegen bolup biler. Ýagny
Ulu jinayet. Jinayet diýeňizmi? Ýöne kim bir çağan janyny kasd eder? Çağa da bolsa ol belli turgun. Görüp her yerde bolup biler. Düşünýän gaýdym. Ýönemeň bilişime görä onur öz üstünlüklerine kän ähmiýet bermeýärmiş. Kakady şöhrat hem puly gatyga görýär. Oğlunun jany hopasyna, o bolsa oğlunyň futbol oýnajagynyň oýnamajagynyň aladasy ne diýär? Şeýle karta dünýä adam. Menem şeýle. Müsaade. Bağışlaň ýekejemyn. Alo, buyurun. Hawa, dinleýän. Dinliyorum. Dinleýän. Men hemişe eden işimi aňyrbaş etmäge çalışdym. Ýöne her bir dadyň soňu bar. Ýene 10 ýyldan soň ökde terkirde dälle, ne pagadak terkirde diýip ýatlarlar. Ýöne men hemişe gowy adam boljak boldum. Gowy adam olmaga ýene de çalışarym. Adamyň kärindäki başarjanlygy, ygtybarlygy derejesi elbetde möhümdir. Ýöne wyjdanyňyzy ýitiren bolsaňyz, bulan asla gymmaty ýokdur. Ine şoň süýnem, Bağışlaň. Ayşe, Äşe hanım, iyi misin? eýgilikmi? Yüreğim molanya. Ben de Menim arabada gitmeli boljak Äşe hanım. Onuryň ýagda ýene erbetleşipdir. Agyrlaşypmy? Ey Allah. acil Gassagly birinji topor gan gerek diýerler. çok zor. Bilişiňe diýeli seýrek duş gelýän gan topory. Nereye Ýere Äşe hanım. Hasahana. Ongan topor menki bilen deň. Sizin ýaly hormatlanýan galamgaryň tenini agyrýan üçin gynanýan Äşe hanym. Ziýany ýok. Inni size hormatym hatam artdy. Siz ýaly tanyman adam bir çağan jany halat etmek üçin ihlas edýär. Bu hakykatdan möhüm zat. Onur bäri bakan soň size minnetdar bolar. Sağ olun. Bu hadisany ýerleýäkam ondan ömrüni başgalaň nähili ulurynyň bardygyny gördüm. Men şu derejege gelmegim üçin başgalamyň hiç hil daxily ýok. Men näme gazanan bolsam öz dawan azabym bilen gazandym. Ýöne Äşe hanymyň şeýle dürs hem insanperwer adam bolmagyny, maşgalatynyň täsiriniň uly bolandygyny men gaty inanýan. Men dogry aýdýan erek. Allah can, sen onu bizden alma. Bizden alma, ya Rabbim. Hany goý, aglama goý. Allah bize ýardam eder. Oğlum, Oğlumda ýygyny gaýtaryp berer. Äşe hanım, onuryň gejesi bilen hakykati berdi. Olary Allah şifa bersin diýjek misiniz? sakin ol. Ýok. Hayır eve Öýe gidetim gelýär. hemen eve Basymrak öýe ýetetim gelýär. uyumak Uklasymam, ähli unudatymam gelýär. Düşünmedim Äşe hanım. Gaty ýadadym, gaty. her şey Ähli unudatym gelýär. Çare Unutmagym, gaçmagym çykalyga däl. Men batlakatymy wujdanyňyzyň sesini dinläp, enataňyzyň peýdaly öwütlerini ýatlaň. Özüňize dolanyňda özüňiz bolun.
Alo. Dinleýän İsmail. Gyssaly gelmeliýärmi? Gelmem lazım. Bolýa. Peki tamam. Häzir barýan. Ay Nusret. Nüsret yüreğimi yardyňla. Belki ýerden sen görüp bilerini garaşdym. Garaşanyma da degdi. Garaşmadyk bolsaň gowy bolardy. Oğun üstüne gıyıranım üçün ötünüş sorayan, meni bağışla. Men beýletjek dälim. Sen maňa bele de. Hawa Nüsret, sen tanaýan, sen gowy adam. Men diňläre bagtyňam ýokmudy? Ýok, işim gatken. Egilen men iş yerime barmaly. Bu haçana seni dowam etjek. Äşe garraýas, ömrümüz geçip barýa. Ýitirenleriňe başyňdan geçmedik pursatlaryňa soň gynanmadyň. Bular aýtmak saňa galmandyr Nüsret. Galypdyr äşe. Düşer. Galypdyr. Çünkü sen yürekden söýgen. Sen äşe ötberk bolmaň men üçin hiç. Nüsret, häzir beýle gürrüňler dinlemäge wagtym ýok, men gitmeli. Niçigen morta bir oýlan äşe. Bu bolşuň sen näl? Bolup bilmez. Eger şöhratdan başyň aýlanan bolsa, üstünlikleriň seni guluny öwrenen bolsa, bilýänsiň, men ogudan gürlemän oňramak. Ýöne aýtjak bolýanym, bu insana bagyt getirmez. Kaza mı Sen uloňy bir daha degirdiňmi? Kanalı. Ýaýlymyzyň sürüjeti goýjak bolana degiripdir. Hoş Nüsret. Evet. Hawa Muammer ağa, nägel karara geldiňiz? Men neme Dinleň, men size ýene bir edek düşündirýin. Onur hökman operasiýa etmeli. Onu 2 ýyl etip bolýar. Birincisi kän hoplu bolmadyk operasiýa. 100den 99 şowlu geçýär. Oğluňyz sagdyn ýaşar. Hatda öz keypine sport bilen meşgul bolup biler. Ýöne futbolçy bolup bilmez. Operasiýanyň ýene bir görnüşi bar. Oğluňyz futbol taşlamaz. Ýöne bu operasiýa howply. Garaşylmadyk netijelerden bolup biler. Bagaty howply. onu Yani oğlum futbol oynap bilmezmi? Allah gorkutmasyn. Operasiýadan soň hasyrbet maýyplygan bolup biler. Muammer, näme ýaýdanýaň? Oynamasyn şu futbolu. Sagdynja ýaşasa bolýar. Bolýa. Biz yarım saatdan öz pikirimizi aýdar. Bolýar bir garaşýas. Gökmen. Bizim kararımız Onur'un geleceğini çözdüye düşünüyorsun Oğlunur, emma futbolçu olmaz diye. O futbolçu olmasa kim olur Gülten? Muammer, dünýede futbolçulukdan başga kär kapışdymy? Näme sen futbolçumy? Ya kakan futbolçumy? Del, yönü kakım ruhsat veren bolsa belki bolurdum. Bolmadyň, ýöne Onur ýaly ogluň bar. Başga sana näme gerek? Oğlumun ustat futbolçu bolany isleýän. Sen düşünäýde. Ene Hasan kardeş, Onur'un kakatı bilen ejeti. Näme hyzmat? Günüňiz haýyrly. Men Hasan Başogly, edebiýat neşriýatynyň redaktory. Hawa. Onur namly ýaly hinli ýaşaýajagyny hat ýakyndan tanamak isledim. En asas bilen tanşaýyn diýdim. Şoň üçin ýörüýte geldim. Ayşe Ýazgyň başlamagyna 10 minut bar. Taýýarsyňyzlar. Haber mi? Menim täze habarlara teredýän. Ta ýadyndan çykaran eken. Bu akşam garaşylmady gurum mehmanymyz bar. Birinji habardan soň berýär. Tamam. Bolýa, birinji habardan soň. Ne? Näme? Garaşylmaýan mehman diýäňmi? O näme mehmany? Muammer namly. Onur'un kakasy. Näme? İşin gaty köpeýdiýän. Ýokla, ütgeşik iş ýokla. Hoş geldin Hikmet ağa, geçin oturun. Ýok, oturmaýyn men. Üstesine senem ýazgy wagtyň geldi. Bir zat soraýynyk geldim. Şol ogluň kaktyran hakynda täze bir zat tapdyňmy? Ýaş futbolçy bilen baglanyşykly.
Yok. Näçin menden soradyň? Ay hiç yöne. Oğlanlar kakan ulun görüşünü anıklatdırlar. Ses ýazysyna mewrünýär. Basamyň kimligi belli bolar. Belki seňem bilýän zadyň bar bolaýmasyn diýip sowlaýdym. Äşi hanym näme diýersiň? Yok. Mene täze habar yok. Yazgı başlanýar. Men studiýa barayyn. Bolýa, bar. Kamerayı. Muammer ağa bugün bizde mihmançylykda. Muammer ağa. Oğluňyzyň geljekde futbol ýyldyzy bolmagy umyt bildirýän oýunçydygyny bilýäs. Bize oň futbollak maksatlarynyň gurrun berip bilmezmisiňiz? Geljekde kim boljakdygy barada umytlaryňyz bardyr? Aslında men oğlumyň ýyldyzy lowurdap duran ussat futbolçy bolmagyny isledim. Täşi güneçelli. Men aýtjak bolýanym, oň öz islew hewesleriniň maksatlarynyň men üçin kän bir ähmiýeti ýokdy. Ýöne inni nähili öte ýalňyşanymy bilýän. Esasy möhüm zat men islegim däl, oň islegi. Oň nädip özünden razy boljagy, adamlara nähil peýdar boljakdygy. Megrem ol ýazyjy bolmak islendir. Bizim oňa ena töýük bunda bir ýolly himayet etmeli. Äşe hanym, şuňa düşündim. Bizim gymmatymyz adamyzyň öňünden tutulýan derejämiz däl. Men ýalňyşyp tas oglumyň ömrüni küleden ekenim. Muammer ağa, sözüňiziň soňuna aýtjak zadyňyz bardyr. Baş üstüne. Bilşeňiz ýaly, oglumy kaktyran ýa-da kaktyranlar henidem tapylan ok. Elbetde olar gözlenýär. Ýöne men ýene-de bu ýerden oglumyň şu wagt hatsahanada ömrüniň hupasynda bolmagyny sebäpkär bolanyň wujdanlaryna ýüzlenmek isleýän. Nädip adam urduran 16 ýaşly ýetkinjigi ýoluň ýakasyna taşlap gidip bolar. Muny akla sygdyrmak kyn. Bu nähili wujdansızlyk, Äşe hanym. Bağışlaň. Meni bağışlaň. Näme boldy? O näme edip ýör? Mahabady beriň, ýazgyn kesin. Äşe hanym, Äşe hanym. Ýaşkak şu ýere gelip sagatlap denizi fiýinlardyk. Balykçylar tanardyk. O döwürler nähili ýaşaýyş höwetli, joşunydyň. O ýaşaýyş şeýle bir menden daş welin. Bu ýerden, bu denizden, senden, o joşunlygydan şeýle bir daş. Köp ýalňyş zatlar boldy. Näme bolanyny bilemok. Ýöne düzetmek, gowlamak mümkin näl. Mümkin näl. Onury sen kakdyrdyňmy? Evet. Hawa. Soňam gaçdym. Ama bu Ýöne bu düzetip bolmajak hata däl. Gidip oglanyň enatasyna baryn aýdyp bilersiň. Şu wagtda seni aýtma, gorkanyň aýt. Adamda bolýan zat. Saňa düşünjeklerini ananýan. Sen üçin bular aýtmagan zat. Ýitirjek hiç sadyň ýok. Aýdanlaryň edäýtem nähil bolar, oýlanyp görsene. Şu wagtda seni gazananlarmy şemala sowurlar. Karieram tamamlanar. Üstesine adamlar men hakda näme pikir eder, näme diýerler maňa. Meşhur habarçy Äşe Özberg ýolla bir oglan kaktyrdy hem gaçdy. Soňra da oglanyň kakasyny gepleşige mihman çagyrdy. Barp ýatan maskaraçylyk. Beýle pikir diýeniňe bu aýdýanlaryňy ananyp bilemok. Harsy dünýäligiň gözüňi kör edipdir. Bir çagan urdurdyň. Oň jany hupasyny, enatasy perişan. Sen bolsa karieran gurrun ne diýen? Men muny diýişdirnak ýapyşyp kazandym.
Elbetde onu itiretim gelenok. Sen muňa düşünmersiň bilýänmi? Hawa düşünemmok. Düşünmek emeslenmok. Bu sen Bu sen näl? Sen öň beýle dälliň. Şu ulugy, ulu öýü, täze ýaşaýşy, täze gatnaşyklary näme çalşanyň arada oýlansana. Ine ataňdan, olaň söýgüsünden, biziň söýgüýümizden, men söýgüýümden ýüze gurdyň. Besir. Sen gepin dinlätim gelenok. kaçma. Açma. Niraçenni gaşşak. Niraçenni. Birlikte gaýtalalyň. Men başarjam. Özüme inanýan. Hiç bir zat men maksadyma beýut bolup bilmez. Hiç kimden kömegi garaşmaň. Size Sen hiç tadı başarmadın. Hiç tadı. Hayrola Ayşe? Eýgilik Mäşe hanım, ýene täze habar barmy? Size de hiç rahat Bu atlara gelmeýärdiňiz. Kusura bakma. Bağışlaň. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Her şey. Bağrını küle soğurdun. Nefret ediyorum. Seni yigrenyen. Her şey. Bağrını küle soğurdun. Her şey Bağrını küle soğurdun. Her şey. Bağrını küle soğurdun. Seni yigrenyen. Bağrını küle soğurdun. Bağrını küle soğurdun. Seni yigrenyen. Taklan. Siz. Siz, Sizin ne işiniz? siz berde näme işleýäňiz? Oğlany sen kakdyranyňy bilýän. Hawa. Men kaktırdım. Soňam hiç zat bolmadyk ýaly ýaşamagymy dowam etdim. Edil bir haýwan ýaly. Diýmek beýle däl. Adaryňa bolmasa içiňdäki yntanlygyny doly öldüren bolsaň, sen beýle ýagdaýda bolmazdyň. Belki. Ama ne? Ýöne näme peýdasy bar. Artık Inni men öňkü men bolup bilmerin. Ne de hiç zat bolmadyk ýaly bu samsyk ýaşaýyşymy dowam etdirip bilerin. Men gutordum. Gutordum. Hayır. Yok, Sadece sen diňe düşündiň, fark et. akyl ýetirdiň. Senin de Sen gymmatyň, jewherliň seni özüňde. biraz parlak. Diňe biraz dowurdatmagyň gerek. Aile. Eneňe taň ýanyna git. Olar seni beýle ýagdaýda güýçli bolup bilmegiň, ýaşaýyşyň öňünde öz gymmatlyklaryň bilen berip durup bilmegiň üçin ýetişdirdiler. Oğlany kakdyranyň ýaşadygı anyklany. Bolup bilmez. Giň boluň. Oğlan ölüm hopundan çykdy. Ýaşady gynanýar. Ýöne hakykaty özünden emgildemäge çalışýar. Bu ýagdaýda oňa siziň kömegiňiz gerek. Dogryny, goýuny siziň oňa ýatlatmaňyz gerek. Dogry ýöne ol biziň bilen gürleşmegi misläni owa. Ol geler. Şu wagt öz bilen töwüşýän bolsa gerek. Aslynda bu işte bıçak funka etdi.
Gyýdym. Balam. Ece can. Ece. Men gaty erwedi işetdim. Sen kakamın yüzüne terederligim galmady. Beýdime gyýdym. Herne bolsun, bekbüýt bolsun. Sen hataň görseň bolýa. Men bir oglan kaktırdım. Soňum Bilýäs gyýdym. Hemmesini bilýäs. menini nädeýin? Gyýdym can. Üstünlükleň iýesi bolşyň ýaly ýalgyşlangan boyun almalysyň. Bir ýalgyş işeden bolsaň çäresi kaçmak bolmadyk ýaly hasaplamak däldir. Git ol oglanyň ejesiniň ýanyna bar. Oň bilen gürleş, bolşy ýaly gürrüň ber. Kaka can. Hikmet ağa, gitmedimden öň ýeki haýyşym bar. Aýdy ber. Merhaba. Salam, nähil ýagdaýlaňyz? Ýagşy gyýdym. Garaşyp otyrys. Onuruň ýagdaýy nähili? Häzir nirede? Operasiýada. Ýöne agyr operasiýa däl. Gutorup barýan bolsa gerek. Allah şipa bersin. Sağ olun. Adara galyp gelipsiňiz. İşiňiz şeýlekenkä biziň ala damyz etmeňiz ul adamkärçilik. Neme? Aslında men siz bilen başga bir datakda gürleşmek isleýärdim. Hem boyun ally, hem radylaşdy, hem şöhraty depeledi. Gemide yükünü arkadan düşürdü. Enne tawap etmegi başarar. Ejiliğini bilen hakyky güýjüne eýe bolar. Allah'ını tapan näme ýitirip biler? Onu ýitiren näme gadanar? Göreli Gülten hanım onu näme diýerkä? Kalplar kimin eline salih? Oğlum. Onur. Oğlum. Balam. Onur. Oğulcuğum. Oğlum ben. Canım oğlum. Äşe hanım gelýär, Äşe hanım. Äşe hanım ýagdaýlaryňy düşündirip bilmer misiniz? Äşe hanım näýeli boldy? Karýeraňy dowam edermi? 2 sekund. Menden nämeler sorajagyňyzy bilýändiň maňa ýansyňyz. Şoň üçin baryny bir gezekde aýdaýyn. Kadyet meni aklady. Çünki onurum oň en atasam maňa şikaýetçi bolmadylar. Kazam men gow häsiýetnamam hemde men hakynda ýagşy pikirde bolanlar üçin günäm geçdi. Ýagny öňümizdäki bir näçe ýyllaň dowamyna birini kaktyryp gaçmasam, tutsawlukdan boşadylýan. Öň käriňi dowam etdirmesiňiz? Aýtjak ýeke zadym. Häzir en atamyň ýanyna gitjek. Sag bolun. Ana olanlar bolly betedim. Geçtik bolsun Äşe hanım. Geçtik bolsun. Äşe hanım, geçtik bolsun. Nähil göwüniň açyk. Men Aýdara söz tapamok. Äşe hanım. Bu aýtjagym size geň görünüp biler. Ýöne meni kaktyryňyz gowgolly. Näme? Inne futbolçylygyň utardy. Ýöne durmuşda iň höwes edýän zadyma gowuşdum. Onların kitabını neşir ettiler. Beýle kitaplarını neşir etjekler. Şu wagtam hemişe bir zatlar ýazýar. Çok Gaty begenýän. Menem begenýän. Şu wakar açylandan soň siz bilen gatnaşykda bolmaga meni höwes edýän. Elbetde, menim şonu isleýän. Kitabını hemen Kitabyň derre okaryn. Sag bolun. İnşallah kitabym göňüňizden turar. Saglypda görüşelim. Sag bolun. Görüşýänçek. Sag bolun. Sag bolun. Sag olun. Hawa. Bu işim şey edip gutardy. Äşe, isleten kofe hödüredeýin.
Biraz gürleşeriz, he? Bolar düwelen Hikmet ağa. Ýöne başga birine söz berdim. Onda men seni taklamayın. Görüşüp duraly. Qakyňa köp salamaydy. Bolýa sag bolan. Sen ýaşaýyşyň merkezindesin. Iň möhüm bolan sensiň. Sen ömrüň öz elindedir. Sen iň naýabaşysyň. Hakykatda bar zat diňe sensiň. Sizden başga hiç bir zat siziň ýaly möhüm däldir. Özüňizi söýüň, özüňizi aşa söýüň. Ne hiligiň? Adamlary ösürmek bahanasy bilen hemişe menmenlige we gedemlige etekleýärler. Özüni söýen başa berin söýmez. Nefsini özünü täjedinin ähli barlygy bifark bolar. Her wakaň merkezinde menmenligi goýsa, adam duýgularyny we mantygyny ýitirip bulanmazorlyga düşer. Anjydanyny gynanman anjydar. Dähwitden öňünde kiçelip billigiçe kiçeler. Durmuşy hemişe görüş azaplar. Elmede ama töwere bilen görüş eder. Ýöne älim arkalaşmak arkaly sazlaşyga ýeter. O bolyn bilmez.